Duruň. Salam gadyrly watandaşlar, salam mähriban ildeşler. Gelin-gyzlar sizem hoş geldiňiz. Bu günki temamyz ýene Türkmenistanyň içinde bolup geçýän wakalar barada, genosidler barada gürrüň etmekçi. Genosidleriň bolýan ýerleri ýöne mekdep, mekdeplerde, bilim edaralarynda, medisina edaralarynda häzirlikçe mugallymlardan başlasak, ýaňky terbiýe berýän mugallymlardan başlasak, çäre diýlip ýene-de çagalary alyp gidýärler. Ähli welaýatlarda diýen ýaly, esasanam edil düýnki gelen habarlara görä, Daşoguz welaýatynda mekdep okuwçylaryny täze ýyla ýaňky täze ýyla täze ýyl baýramçylygyna diýip çärelere çykarýarmyşyn. Emma kimem bolsa kimiň buýrugy belli däl, Berdimuhamedowyň buýrugy bolmagy mümkin. Täze ýyl bellemek bolanok diýip öýme-öý aýlanyp ähli kişä gol çekdirýärler kagyzyň ýüzüne. Täze ýyl bellejek däl, iki-üç bolup üýşjek däl, eýleki partladyjy enjamlar ulanjak däl, neme, ýene-de şoňa şoňa meňzeş meňzeş nemeler, birgiden bolgusyz çilim çekjek däl, eýle däl, beýle däl, köçä çykjak däl diýen ýaly bir topar zatlara gol çekdirýärler. Emma mekdeplerde çagalary häzir çärelere alyp gidýärler. Egnine-de bir ak ýukajyk bir sportiwnyý forma berip, şonuň bilen şu sowukda, şu sowukda ondan oňa, ondan oňa äkidip, ýene çagalary üşedip, ýene yzyna getirýärler. Meň diýjek bolýanym, bir ýerde Täze ýyl bellemek bolanok diýip, halkdan gol ýygnaýarlar, beýleki bir ýerlerde-de genosid ýöredýärler. Ýagny çagalary sowukda saklap, onuň sowukda kesellän çagalara kim seretmeli? Soň ony kime arz etmeli? Kim bejerip bermeli? Puluny kim çykarmaly? Dogtorlara barsaňam bir topar oçur diýýär gapyň agzynda. Kimi öňe, kimi öňe, kimi seredýärler şo ýerde? Hassa bolup seň temperaturaň o kyrkdan geçse-de adam ýüzüňe seredenok. Diňe puluňa seredýärler. Ine, o ýagdaýam bar. Onnoňa bir topar spisek derman ýazyp berýär, şo saňa gerek bolsa-da şony alýaň, gerek dälem bolsa şony alýaň. Sebäbi ýazyp berýän wrajyň aptekdaky şo taýdan baryp derman al diýýän aptekçisi bilen arasy bir. Soňam ikisi puly deňine bölüşýärler. Ine, bu ýagdaýlaram bar. Indi şo biziň öňki aýdyşymyz ýaly genosid häzir möwç alýar. Mine çärelerem ýene-de bellemeli däl diýen baýramçylygyna çäre edýärler. Çäre näme üçin gerek? Çäre ne men aýtsam diktatorlar öz janyny gowy görýän bolsa, öz janyny goramak üçin daş-töweregine adam üýşürýändir, çäre çäre çykarýandyr. Näçe adam köp bolsa, şony prezidente hüjüm edip bilmeýärler diýip düşünýärler. Hüjüm edip, hüjüm etmek kyn diýip düşünýärler. Ýokardan bir bir snaýperden bir tüpeň bilen ataýaňda-da şo giden çagalaryň içinde şo prezidente ok degmez ýaly edýärler. Daş-töweregini gerekmejek çagalardan üýşürýärler. Sebäbi seniň sen prezident bol sen kim bol sen tapawudy ýok şol daşyňa üýşen çagalary dekabr aýynda ýa ýanwar aýynda daşyňa üýşürilen şol köçä çykarylan çagalaň egnini görýänsiňä sen kör dälsiňä şolaň egninde ýukajyk bir köýnegiň bardygyny görýänsiňä özem dekabr aýy. Olar sen gelýä diýip, ana samolýotdan düşdi diýip çagalary üýşürenok-a. Olar dört-bäş sagat öňünden, alty sagat öňünden üýşürýärler. Şo çagalar ýalaňaç durýar näçe sagatlap. Onsoň Türkmenistanyň nesli önermi? Onsoň Türkmenistanyň adam sany ýaňky ýazuwy üýşermi, köpelermi, artarmy? Ýok elbetde. Elbetde ýok. Şol genosid diýýänim ine şony aýtmak isledim. Genosid ine baryp ýatan. Şu ýerde Leýla hanyma söz beresim gelýär. Ýaňky meň aýdyp geçen zatlarym barada giňişleýin gürrüň berjek diýýär. Leýla hanym aýdyberiň. Salam Olýa Çaryna. Salam kyzlar. Ýurtdaşlar salam hemmäňize. Şu dogry bellik geçdiňiz Oliçka. Şu bizäni ýurtumyzda Taşowuzda Türkmenistan ýurtumyzda dym şu çara çäre çäre dep bagalany çäresini görüp durupdy bulany. Hazır şu sowukda 17 18 dereje sowuk boldy ýakynda. Indi bir iki gün boldy ýazdyrdy diýdiler. Sowuk bitdi. Indi 10 derejege düşgendir-de. Şu aralykynda bula çagalany mekdepde ýedinji, sekizinji klas çagalany çärege çakyryp, bir gün öre, bir gün Akguýa, bir gün Köşküneldine diýdiler. Her ýerde bir çäre geçirip durupdylar. Bagala mekdepden soň çärege gitediler sowukda. Açy bilen işleri ýok, doky bilen işleri ýok. Doňdumy, sowukmy, issimi bilen işleri ýok. Şuny mugallymlaram düşünmedi, ýaňy buýruk berip oturgan adamlaram düşünmedi. Çäre degen zat nuga gerek? Şu bagalany kesel etip, indi kesel etedilerdan, osunam jogapam bermediler. Öýledigin bolsaňam gel diýdämişler çärege. Kaluçy bolmaňlar diýdämiş. Ne üçin şundy azar beredi bu bagalara? Ene-atalar ne üçin şuňa ýüberedi? Ýübermeli emes çäre degen zata nowga gerek? Ene-atalar düşünse boladyku. Ene-ata düşünmese balasyny başga kim düşünedi? O haram kuluga gerekmidi ony saglyky, keselliki ýa bir näsi? U özüni koramak üçin çakyrady. Ana şundyçy şundan çagalany näsinden u saýasynda nädip galady ýangyn deýin. Birisi bir zat etse şundan çagala bar bolsa meni nätmesle dep düşünädi-de. Kany ýagşy çagalany düşünip u çakyrgan bolsa çärege buýruk berip durgan bolsa çagalany düşünse kany internetlerini açsyn osunam bilimli etsin çagalany onusyny düşünmeydi olar ýagşy çagalany düşünse bilimli etmek üçin okuwlany açyp okuwlara besplatny girgizsin o para alyp girgizmesin çagalany Kany, ata-eneler ne üçin şuny düşünmeydi? Ne üçin men goýberemen çagamy demeli-de şundy ýere. A şundy u düşünmese çagalaryny ata-ene düşünmese kim düşünädi? Çagalany ýübermeli emes hiç ýere. Lekin halkymyz gözüni açsyn. Öz bagalaryny özleri oýlansyn. Oýlasyn. Ana şundy üçin osunam mugallym, nä dukturlara gezip gelse indi dukturlany aýtsa ýakynda bir Gelin ne boldy-da, bir 8 aýlykmy göwreli. Bir gün geldiler doktorlar, e, dogady 2 günden soň dogady 2 günden soň getiriňler dedi. Al 2 günden soň alyp bardylar bunu. 2 günden soňam ýok, kur suw getedi, suw getedi, balada suw kamagan. E, indi Operasiýa etemiz dep durdular. Ondan UZI-ga bir düşürik dese, UZI-ga düşürseler 58 aýlyk bala. Suw ýok. Indi şuny bolnisaga ýatyryňlar dedi. Ýene bir aýdan soň aýt gelesizler dedi. Bolnisaga içi agyryp durupdy. Bolnisaga ýatyrsalar, bolnisadagylar sowuk ýerde ýatyrgan bunu. Kim e, ne etse, bolnisada ýatjak bolsa tok peşki bilen gelmeli. Ana, indi şu ýagdaý, şu dereje bizeni Taşowuzymyzny bolnisalary e, jillihanadanam beş beter. Yemek içmek ýerde berilmeydi. Issi çaý, issi suw ýok. Onday zat ýok. Diňe baryp ýatasan tok peş bilen ýenem bir zat bilen okuldaryň bilen baryp ýatasan. Ana şu dereje. Olsun ýaňy gelinni weka sürrediler, beka sürrediler. Bir emellep e, ýüberdiler, ýenem öýüne geldi. Öýüne gelse-de syňk-syňk häli içinde agryk bar. Ana şindi ýene bir aýdan barmaly. Ne üçin bular görmeydi, bilmeydi. 8 aýlykmy bu bala, 9 aýlykmy? Ne, ne üçin bilmeydi? Bilmin, ýene operasiýaga taýýarlymyz, dogduramyz, 2 günden soň aýt 3 günden soň aýt gel dep, ana şindi ýatyp her ýaka sürrediler, gelinni ýagdaýy pesleşdi. Dym ne bolup gitdi gelin. Ana nahar yemidi, ýenem işdegen baýlandy da agyrykdan. Ana şunda Ony bara Leýla hanym tanaýan bolsaňyz aýtmaly ekeniňiz. Neme, ol sroçny ony çagany dogurtmaly sroçny. Özem bir bir sagadam goýmaly däl. Sebäbi suw giden bolsa o çaga ýaşamaýara. Hawa, indi indi suwsuz bolsa içinde çaga ölse, içinde çaga ölse ejesem bile öler. Hawa, 8 aýlyk dep berdiler indi. Ana, ýene togtatdylar, ýene öýüne iberdiler. Şundadam hazir gelin ýuwaş-ýuwaş ýürüpdi. Näsini ýaňy derman-perman içip, ana şunda etdirip oturypdy. Bilinme, indi operasiýa etip alarlar. Derman kömek etmeýär, Leýla hanym. Derman kömek etmeýär suw giden bolsa. Çaga-da 8 aýlyk bolsa. 19 aýlyga çekip näme etjekmişler? Suwsuz çagany 9 aýlykda nädip göter, nädip ene göterjekmişin o çagany ýene bir aý. Çyda, çyda da giberdiler. Ya olar o çaganam öldürer, enesinem öldürer. Ony sroçno operasiýa etmeli, öz-özi dogry bilmeýär oň indi. Aýtmaly ekeniňiz oňa jaň edip. Indi ne öýüne ýüberdiler. Öýündedem oturypdy ah-wahlap, niş etsin. Indi bilinmän men operasiýa etsinler däwedim. Lekin 8 aýlyk bala durmydy däp durupdy. Ýalan sözleýärler, ýalan sözleýärler. 8 aýlyk çaga gaty gowam ýaşaýar. Ýedi aýlyk çagada gaty gowy ýaşaýar. Ýalan sözleýärler. Sroçno operasiýa etmeli, aý almaly o çagany. Enesinem öldürmejek bolsalar almaly, ikisinem almaly. Ýok indi oňa pul gerek, pul üçin edip durupdy ula. Ony düşünip durupmyz. Ana şuny 8 aýlyk dep balany näni gorkuzyberdi durmydy dep. Gelinem indi çydaýyn men dep gelip oturdy öýüne. Sowuk ýerde ýatmaýyn dep. Ýok olary biz biz şo şol yzyna goýberen wrajyň adyny familiýasyny ýazyp alsynlar olary suda etmeli hökman suda bermeli. Şo şol bizi operasiýa etmeli ýagdaýda yzymyza goýberdi diýip neme arza etsinler. Görüm yzyna goýbermäne haky ýok. Momentalno operasiýa etmeli ony suw giden bolsa eýýäm bir bir aý ýaly ýaşap ýören bolsa. Ol indi bir bir hepde boldy äli bolnisadan çykýanyna. Üç-dört gene gün ýatdy. Bir azgana agyryk kalgan, ýene dagan suw getädi diýdi. Hazir agyryk bar diýdi. Bolnisadan çykyp geldi, ýene agyryk başlandy. Sowuk. Bolnisa sowuk. Agyryk başlaýanyň sebäbi şo ýerde infeksiýa döräp bilýär. Temperaturasam galýandyr. Ony çagany içinde ölse, içinde ölse, enesem bile öler. Soň çykaryp bilmeýärler o çagany. Soň barybir kesip almaly bor. Bula korkady. Korkady şuny nätmeke. Ne üçin doktorlar karamydy diýdi. Pul berseň karyt diýdi. Pul bermeseň karamyt diýdi. Işi ýok diýdi. Eger bala gelip durgan bolsa-da işi ýok diýdi. Pul bermeseň. Hökman pul berip bolsun nätesen ämiş. Ana şundyçy. Durdom o taý bara durdom men şu wagt bara nerwim alýar şony eşidibem nerwim alýada. Adamlar ine genosid diýýänimiň sebäbi ine şu. Adamlary şeýdip gyrýarlar. Bar erte gel, bir gün gel, bir aýdan gel diýip şeýdip gyrýarlar. Içindäki boljak çagasa bir ölýär şoň. Özem bir öler. Ine saňa genosid. A şuny diýin, halkymyzny düşünjek adam ýok. Doktorlaram, mugallymlaram hiç halkny düşünjek adam ýok. Halk aýak asty boldy, dym garyp boldy, ýemeke çöreki ýok. Doktora nirden ne bersinler. Onsoňam mekdepni çär ne diýdiler indi. Ýakynda ne beredik o, ýaňy 8-nji marta podarka pul beredik o. Ony şu Şu wagtynda tutup galady eken gyzladan remont üçin däp. Mekdepni remont etemiz däp. Ne sebäpden bizeni ýurtumyz dörtünji orunda dursa baýlyky ýene dagyn ne üçin bir mekdepni nätip bil berip bilmidi bular remont etip. Ne sebäp? Şuňada çykarasy gelmedi bu haramzadalar özleri ýutup ýatypdy. Krahaborlar. Ana halk nirä baş uruşy gerek? Korkady, hiç ýere bara bilmidi, duhturla barsak öldüredi diýdi, indi nätmeli mes diýdi. Indi şu zata çykaramam men internete desem, ýok çykarmaňla, bermeňle, adyny familiýasyny bermeýik, indi çydyberiň görin diýdi. Al görsün. Nahaly bolsa görsünle indi. Çydaýyn diýen, çydaýyn men, aý görübirer çydaýyn men diýýän adam özüniň organizminde bolup geçýän zatlary bilenok häzir. Nämeler bolup geçýär? Sebäbi o janly, janly bir çagany göterip ýör häzir. Häzir şo şoň içinde ölse, oňam öljegi iki gümana däl. Erte bir gün birazjyk garaş ine, öldi habary geler. Içindäki janly çagaň hereketini barlap dursun. Şoň hereket edýärmi çaga edenokmy? Temperaturasy galýarmy, galanokmy? Ine şony barlamaly. Suwa oňa ýöremegem bolanok-a. Ýöremegem bolanok. Ýatmaly-da. Birinji çagasy, birinji çagasy. A, tem boli. Hawa. Kaçanlykyny bilmeýän eken diýdiler. Doktorlar özüni boýnuna taşydaýmyş. Sen kaçanlykyny bilmeýsänmi, kaçan boýuňa galanyny bilmeýsänmi diýip, özüne gaýta tohmat atyp, söýküp-söýküp ana şunda ýatybergenler. Olsun ýaş gelin niçe etsin? Bilmeýdi ekenmen diýip, gelip oturypdy özi şundy boladaýmyş diýip. Ha şundy. Bolady menden başga gyzlaram geplesin. Hawa işte Fatma elini galdyrypdyr. Fatma aýdyber. Söz bergeniňize sag boluň. Salam gyzlar, salam ýurtdaşlar, sag boluň söz bereniňize. Men şu ýerde Leýla ablanyň sözlerini, geplerini diňläp ýaman gaty gynaldym eý. Ýagny biziňki ýaly öz halkyna ganym duşman millet, halk hiç ýerde ýok diýip pikir etýän-de, hökümet ýok biziňki ýaly. Gaty agyr bu zatlary diňläp otursaň-da, açyk-açyk bizi hemmämizi genosid edip öldürip durarlar-da, hem pedagogy, hem medisi, medik işgärleri gaty kyn bu zatlary eşitmek gatam agyr-da, Ne käwagty gaharyňa näme şey etjegiňem bilmeýäňde şulary hakykatdanam agyr jezanyňam agyryny bermeli diýip pikir etýände pikirem edemok şony men talap edýände mejlisde ýöne muny ýaly zat taryhda ýok diýip pikir edemýände hiç kim öz halkyna muny ýaly genosid eden däldir men Duýmadymam, okamadymam-da. Bolýa genosid başga millete, başga halka. Amma özüni halkyna bu ýaly genosid ýok hiç ýerde. Ine meniňem arada bir dwaýurdnym gepleşdim-de, ýaşly, ýaşy altmyşdan geçen. Amma onuň bolan wakasyna biraz wagt geçen, bir alty aýmy geçen-de, alty aýdan köpräkmi. Şolam şo medisina işgärlerinden ýaman köp zat etdi. Hiç nähili diagnozam koýup bilen ýoklar. Şol diagnoz koýup bilmän üçinem şo ýagdaýa getirdi. Bir bäş-alty ýyldan bäri özem azar çekip ýören aýal-da. Arada şo bolnisa baran özi owaly-da, owaly bolan soň şo gaty agyry tutan-da, dalak diýýär-de, özi dalam çişen meniň diýýär, meniň dalam agyrýar diýip, doktorlar maňa başga diagnoz berýär diýýär. Şo agyryk bilen baran Lebapda, Türkmenabatda köne Dünýä bazaryň ornuna oblasnoý bolnisa salyndy, ullakan. Şo ýerde şo tomografiýa girmek üçin barypdyr. Olam dedi, öler ýaly bolup barmaly aňyra dedi. Barsaňam dedi, oçur, uçur bilenem girip bilmeýänlerem bar dedi, obadan baran adamlar dedi. Men dedi, tanyş üsti bilen barmaly boldum dedi, tanyş üsti bilen barsamam diýdi, şo ýerde men oturdym dedi, şo agyryma çydap, Oçurda oturdym, ýöne şu oçurdaki bolan zatlary görüp, dawlenýamam çykdy, hasam ýaman boldum. Sebäbi dedi, ol ullakan bolnitsa dedi, welaýat bolnitsasy bolansoň aňyrda bolnolaram bar, biziňki ýaly obadan gelenlerem bar dedi. Biri dedi dagy operasiýadan çykan bir bolnoý bar eken ýanynda ogly bilen dedi. Başgaýam oçurda oturanlar bar. Amma dedi, ýaňky şu tomografiýadaki wraç ýöne adyny aýdan ýok. Şu ýerdeki wraç şeýle bir ahlaksyz-da, şeýle bir ol wraç däl. Ol prosta jellat diýseňem bolýar onuň adyna. Diňe özüniň tanyşlary gelip girip çykyp duran dedi. Özem polis tanyşy diýýär, MHM tanyşy diýýär, ýene näme tanyşy diýýär. Şolar girip çykyp duranlar dedi, bize bärde öldük diýdi. Ahyry soň bir sany dedi medsestra geldi de şol ýerdeki bolan wakany şol e, şaýat bolan özüniň derdem derdim derdim bilen bardym da agyr çekip ýatypman şo ýerde oturypman dedi zordan dedi şo zatlaram gördüm men şo ýerde dedi ýaman ýaman boldum dedi o zatlary görüp dedi ahyry dedi ýaňky bolnoýy dedi medsestra gelip dedi gapyny aýagy bilen depip uruş edip ýaňky wraç bilen näme üçin sen muny wagtynda alaň ýok tomografiýa operasiýadan çykdy zat diýip uruş edendany ýaňkyny girkizen girkizip şo bolnoýa girkizdiler bir tomografiýa etmek üçin şunday adamlary garagan etýärler şu ýerdeki doktorlarda Lebabyňam doktorlary näme şuny ýaly pis ahlaksyz doktorlar bar şony çykardylar soň menem menem biraz soň žalf etmeli boldum ýanymda kyzy bar ekende kyzy da uruş edipdir zat edipdir indi tanyş üsti bilen baransoň Ine, siz maňa žalf etdiňiz, siz maňa muny ýaly diýip aýtdyňyz. Men-ä sizi indi aljagam däl, sizi görjegem däl, siz bilen meşgullan, siziň nimäňizi görjegem däl diýipdir-de, bolnoý agyryk ýeriňizi şo tomografiýa girkizjek zat däl diýip, gahar edipdir. Ine, men etjek däl diýýär. Ol diýýär-de ol pahyr. Men diýdi, agyryp bilen bardym. O doktora diýdi, meni görmeli. Ol diýdi, çaga ýaly diýdi, maňa diýdi, şon ýaly gürrüň etýär diýdi. Men indi size seni görjegem däl diýip diýdi, meni diýdi, şu çokap duran diýdi, dili bilen diýdi-de. Özüm diýdi, agyryma çidep bilem ýok diýdi. Çokap duran dili bilen gepläp duran dilimi tutdum agzymy tutdum meni liž bu şu görsün gidiň şurdan tizräk diýip aýtdym dedi şu gepinem çydadım tomografiýa girkizdi girkizen soňam çykan soň nähili diagnoz koýan sen rak diýipdir seniň ýaşamagyňa bir ýylmy galypdy galdy zat diýipdir ýaňky wraç ine görüň nähili wraçlar bar bizde ine şuny halkymyz diňlesin nämeden gorkýalar bular bara Ondanam bir dogtor bolup, ine men seni çaga ýaly-da olar etýän oýuny çaga ýaly diýdi. Men seni görjek däl, sen meni žalk etdiň diýen manyda diýdi, meni çokalap durdy diýdi. Yzyndanam şol zat diýýär diýdi, rak diýýär diýdi. Wagt ötdi, wagt ötensoň maňa indi gürrüň etýär-de şo gürrüňleri. Men sözüňi böleýin şu taýda. Şonda ýalak sözleri diýýän wraç medisina institutyny okamadyk, gutarmadyk, bilimi nol diýmek. Gutarandyr, bardyr diplom belki. Ýöne kellesi ýaňky bilim bilişi, özüniň işini bilişi, özüni alyp baryşy okamadyk nol. Sen bolnoýa olar ýaly zat diýmäne hakyň ýok. Olar ýaly zat kejeleşmäne, dil gaýtarmana hakyň ýok. Sen bolnoý geldimi, birazjyk garaşdyrdy, zyýany ýok, hawa garaşdyrypdyr, bagyşlama soramaly-la, sen kabul etmeli bolnoý. Aňyrda näme bolup geçipdir, oň bilen sögüşipdirmi, sögüşmändirmi, oň ýüzüne-de patyla diýip, ýaňky ýalňyş diagnozy goýýar. Şeýle-dämi? Rak dälem bolsa rak diýendir. A men seni görjek däl, ine sen meň üstümden žaloba çekdiň diýendir. Ýöne ony o wraçy süýremeli. Suddan suda süýremeli, goýmaly däl. Adyny, familiýasynam bilip ýazyp goýuň bir ýere. Ine gerek bolar. Hawa dogry aýtdyňyz, dogry bellediňiz. Ine garaň şon ýaly edip ýalňyş diagnoz iberen. E, Hudaýa şükür ine bir ýyl 6 aý boldumy diýdi, bir ýyl boldy diýdimi-de wagt geçdi ýany. Haly ýaşap ýörepme men ölem ýok diýdi. Men rak diýe däl men özüm bilýän men rak däl diýe. Meniň başga keselim bar. Meniň ama doktorlar ýalňyş diagnoz berip meni şu hala getirenem şolar diýdi. Meniň dalagym çiş diýe. Men şony bilýän diýdi. Ama doktorlar maňa şoňa dogry e, nime goýban bilen ýok, diagnozam goýup bilen ýok, liçeniýam berip bilen ýok. A, obezbolishiý bilen näçe ýyldan bäri oturypdy. Ine biziň halkymyzyň, ine doktorlarymyzyň ýagdaýy. Bulary eşidip durup e, men gep aýtdym da, men aýtdym şonuň adyny, familiýasyny ýaz, Jan Dogan diýdim. Şonuň familiýasyny, adyny beraý diýsem, etmeýärler. Şony etmeýän üçinem, şonuň üçin halkymyzyň, milletimiziň gadyry ýok hiç kimiň öňünde. Hiç kimiň öňünde gadyry ýok şon ýaly, biziňki ýaly sada halkyň gadyry ýok. Munday garanda şu sada halkyň e, eden e, nämeleri boýunça şolar işläp biräpdiler. Biziň nalogymyz bilen şolar aýlyk alýar, dogrumy? Biziň nämämiz bilen şolar iş işleýär. Munday garanda da biziň biz Sada halky näme üçin be bu biz eger sada halk bu kadar özümizin kadrymyzy bilmeýin bol bolmadyk bir wraça däl ol. Ol wraçam däl. On ýaly adam öňünde pes etmeli däl. Onuň ýakasyny ýyrtyp kellesine giýkizmeli şo şudaki zadyna. Näme musur ýaşy bolsa şonuň kellesine giýkizmeli on ýaly wraçlary. Prosto tutup urmaly olary, ýençmeli. Şony bilmeli indi şo şo janyna degen wagtynda şon ýaly etmelem haky bar. Her bir türkmen halkynyň, her biriniň. Borjuyam hakkam. Sebäbi sen özüňi goramaly dogrymy? Kim olar kim? Saňa ýalňyş diagnoz berdi. Seni şo ýagdaýa düşürdi. Moralny, psihologiçki saňa basyş etdi. Ýazyp zyňmaly gidişmeli ony bara gözüni çiretmeli. Nämemiş onuň daýysymy bir zady şo şo bolnisanyň glawraçymyş. Kim bolanda kim näme bolanda näme? Kimmiş olar? Dogry düzgün diagnoz koýup bilmedik wraça wraç diýmeli däl, ony daž gapysyndanam goýmaly däl. Daşary ýurda çyksyn işlesin şol şo nemesi bilen diplomy bilen şo bilimi bilen şo dili bilen çykyp işlesin daşary ýurda çykyp şon ýaly medikler. Hany göreli nähili işlär. Ony daž süpüriji edibem goýmazlar mediň nemesinde edaralarynda daşary ýurtdakiler. Menä şon ýaly dep pikir etýän. Ondan bäri bolýarlar. Kellesinde belayam ýok. Giden milleti öldürip oturalar hemmesi. Başlan kızlar menä bu zatlary diňläp prosto bez emosiýa bez nimesiz gahar gazapsyz geplep bolan ýok olary. Prosto baryp hyjyr myjyr edip öldürip zyňasyň gelýä käwagty. Dogry hawa dogry. Ol barybir seni äsgerenok dämi? Barybir seni bejerenok dämi? Barybir saňa ýalňyş diagnoz goýup ýalňyş liçeniýe berýär dämi? Bulary basdyrmaly, bulary suda bermeli. Barybir saňa seredenoga, barybir seni oçerede garaşdyryp bäş-alty sagat oturdýara. Seniň abraýyň galmandyr-a, seni depgiläpdirler-ä. Diýmek, senem depgilemeli-la ony. Wraç bolanda näme, ak halat geýende näme? Ak halaty gözüňe bar-a, gara halat bolup görünýär. Olar gidip o suda tabşyrmaly. Gatnasyn ýörsün suda. O sudan seretmese bu suda bermeli. Näme bir el ýaly şuň ýaly kagyza ýüzüň ýüz ýazyp bileňokmy? Şu çisloda şul şul wraç pylany pylanyýewna maňa şeýle şeýle etdi diýip bara bar bolan zatlary ýazsyn kagyzyň ýüzüne. Şo günki oçurdaky bolan zatlary. Diňe polisler gelip gidýär oçur neme priýomyna. Diňe polisler, diňe mehameler, diňe pagon göterýänler gelip gidip dur. O hakyky bolnoýlar hiç kim seredenok diýip ýazmaly şu zatlara çenli. Goý gatnasyn suda. Bersin indi düşündirişini. Nädip bolupdyr, näme edipdir. Gapdalyndaky bir üç sany adamdan hem gol, gol ýygnasyn kagyzynyň aşagyna. Şeýtmeli. Şo indikide şoň ýaly edip barsyn, baranda. Kagyz alyp barsyn, gol çekdirsin gapdalyna kim şoň ýalaky e, dem etmedik bolsa, wagtynda girmedik bolsa, seredilmedik bolsa, ýa urşup çykan bolsa şo wraç bilen. Giribem urşup sögüşip çykan bolsa. Ýazsyn bar zady, her kim öz başyna ýazsyn, ýa bolmasa bir kagyzyň aşagyna ýazyp hemmesi ýazyp aşagyna gol çeksin. Şeýtmeli bulary. Barybir seredenok-a saňa, barybir seni äsgerenok, barybir seni aýak astyna alypdyr, depgiläpdirler. Olam senem şeýdip aryňy almaly-la. Indikide gowy sereder. Gowy seretmese-de indikide agzyny açmaz hiç bolmanda. Indikide dil gaýtarmaz gelen bolnoýlara. Ýüzüni almaz. Mertebesini peseltmez. Iň bolmanda. Sykaja ýene salynjakdygy görnüp durar. O suda-da bir giden pul berip boşar welin, ol bizdijegine basylyp durar ýaňky beren puly bar. Näçe müň dollar basylmajak ol wzýatka beren puly bar. Ana şo ýadyna düşer durar indiki gezek agzyny açmanka gelen bolnoýlara. Şu taýda Malika mollum elini galdyrypdyr. Goşjak zady bardyr. Aýdyberiň Malika mollum. Salam gyzlar. Gaty bir halkyň wawaly ýerinden tutduňyz. Bu barada aýtmazlyga hiç mümkin däl, aýtsaňam gerçekden emosiýaňy saklap bolar ýaly däl. Şu wagt edil şo taýda bolsaň, olaň şeýdip boýnuny sowrup-sowrup zyňaýmaly. Ne mollumy bir adam şekilli, ne doktory, bu halky, sada halky ýöne genosidiňem iň elhenç görnüşini şu çagalaryň üstünde etýärler köplençem. Ýa göwreli dogurmana baranlary içinde çagasyny öldürip goýberýärler. Dogum syrasynda Elini aýagyny çykaranlar bar çagalaň. Aý bu dogr nemede bolla diýýär, dogramda bolla diýýär. Men şon ýaly çagalara kän gabat geldim. Ýa-da priwiwka edilýär-ä bir çagalara täze doglan naçalnyý priwiwkalar. Şo priwiwkada başga bir ýerine sanjyp Kem süňküne degýämi ýa başga ýerine toçkasyny bilenoklarmy bilimsiz ylymsyz haram ölen doktorlamyz biziň ak ýektaýly jellatlar bular başga hiç zat başga ady ýok bularyň paraliç çagalar paralizowanyny kiçiklikden o enäň içinde paraliç urup çykan däldirä ony ine hemmesem bilýä şo ene atalar ýöne şikaýat edenok Dogumda boldy diýä, çagany dogramda boldy, ine biri elinden gaçyrypdyr çagasyny ýere dogranda. I şondanam ana kelle neme ne gepläbilýä diýä, kelleden kim bilýä bir zeper tapandyr-da. Şon ýaly sluçylar kän, ýöne ene-atalar imsim biziň halkymyzam ýöne ýere gömäýmeli mal boldular. Sen derdiňi paýlaşmasaň dermanyny tapmarsyň. Aýtmaly şony. Suda-da bermeli-dä. Bu gyran degenleri bar, atyp-atyp öldürmeli. Men öňräkde indi bir mysal getirip bereýin. Şu bolan waka Baýramalyda bir burjuň aýaly kör içege bolýar. Bulam o ýapyk görnüş ekeni. Ertýär. Bolnisa eltýär. Bolşewik diýen bolnisamyz bar biziň. Indi diňleýän bolsa şo taýdaky doktorlar sizem gowja diňläň. Şu nemeden ölümden gaçan doktor senem barsyň. Senem diňle gulagyň açda. Onsoň eltýär bulam pylança müňmi bilemok şo wagtyň puly bilen ir bu 80 ýok togsanynjy ýyllar Nyýazow döwürlerinde bolan neme waka. Pylança manat getir diýýär. Onsoň men operasiýa etýän diýýär. Bulam aýtýar, sen operasiýa başla diýýär. Men öýe gitýän pul getirmäne saňa diýýär. Men getirjek arkaýyn bol şo puly diýip gitýär bu buluşbende gidip öýünden puluny alyp gelýär. Puluny alyp gelýär welin eýýäm aýaly ölüpdir. Soň operasiýa edildimi diýýär welin ýok diýýär ýapyk körçek eken içinde ýaryldy diýýärler. Arkaýyn onsoň gezişip ýörler diýýär. Bulam gitýär derrew yzyna bir köneje moskwiçi bar eken, münýär gitýär yzyna öýünden tüpeňini alyp gelýär-de ýaňky doktory beriň maňa diýýär. Kowalýar bolnisaň içinde. Kowalýar welin muny bir zat edip aýnadan gaçyryp Elinden gaçyrýarlar, eline berenok. Eli tüpeňli aýlanyp ýör diýýär bolnisaň içinde. Meň aýalymy öldürdi, menem şo doktory öldürmän gitjek däl şu taýdan diýip. Ana şeýtmeli. Olary hiç ýerik ýazmalam däl, kagyzam zaýalamaň, ruçka-da zaýalamaň. Öldürmeli. Seni öldürýämi? O näme üçin biz olara dözmeli, olaryň üstünden şikaýat etmeli? Şikaýat etmeli däl. Şikaýat etjeňem ýene şolaryň arkasynda alyp duranlar, ýokardakylar. Olar biri-birini gollap, mollum, doktory, polis, ýene biri-birini mahamasy hemmesi po tspoçkam gitýär, göni baryp Orsýet, orsa diýilýär aňyrsy. Ol sen haramlar bir orsuň höküm etmegi bilen, buýrugy bilen öz türkmeniňe dözýän bolsaň, halkam saňa dözmeli, doktorlara-da, mollumlara-da, hemmesine-de degişli. Hiç kimden gep çekmezler. Esas ýurduň eýesi halk bolup durka biz gul bolýas. Olar üç günlük saňa hyzmatkär. Doktoryňam seň hyzmatkäriň, mollumam seň hyzmatkäriň, prezidentiňem hatda seň öňüňde iki epilip goluny gowşuryp duran hyzmatkär. Şoňa düşünenok halkymyz. Hem jahyl Ine bizem şo jahyl halkyň içinden çykdyk, biz nämede bolsa bärde köp zatlary gördük, öwrendik, gözýetimimiz giňedi, şu zatlaryň ýalňyşdygyny, biz ýurduň eýesidigimizi indi bilip otyrys. Halkam şoňa düşünmeli, seň çagaňa degýän bolsa, sen näme üçin oň baryp damagyny çalaňok? Bir wagt türkmen şon ýaly bolupdyr-a. Gözüň gyýtagy bilen ýetişen gyzyna-da seredibilmersiň bir wagt türkmeniň. Häzir on iki, on üç ýaşyndaky çagalary zaýalap, atasy ýaly adamyň aşagyna salyp, o çagalar içinde hem içinde trawma ýaşaýarlar, hem olar, olar bitdi, bular adam däl olar, olar gelejekde adam bolmaýar. Şol zaýalanan gyzlar ýa-da erkek oglanjyklar Şolara soň alyp prezidentiň köşgüne alyp oturdaňda şolaryň ýüregindäki trawma bitýärmi? Bitmeýär. Hä, olar iň baý durmuşda ýaşasa-da, şo çagalykda ýaşan trawmasy, o gören sahnajygy bar-a kiçijik. Şol ýüreginde ýara bolup durýar, ýara bolup. Oň ýerini hiç zat doldurybilmeýär-ä. Neujeli ene-atalar şu zatlary Bilenoklar soramaly çagalaryňyzdan tiz tiz sorap durmaly molum saňa näme diýdi näme hereket etdi näme berdi biri saňa sowgatjyk berdimi süýji köke berdimi şo zadyň götüni araşdyryň şoň götüniň çöpi ba hökman hiç kim hiç kime häzir boş ýere bir zat bermeýär çagalar aýdybilenok içinde sygdyrybilenok Göwreli bolmasa ne ýagşy, olam gowy zat däl welin, göwreli bolsa-da soň garnyny saklabilenok, garyn gitýär-ä soň ulalyp wagt geçdikçe. Abort etmelisinem bilenok bir gar kileň garybyň çagasy, ol nirden alsyn o puly, oňa abort etdirmäne ýoly nirden tapsyn. Onsoň gitýärler ana mal ýatagynda ýa banýasynda özüni atyşyp zaýa bolup ölüp gidip otyrlar. Ine genosid nirden başlaýar. Meň şu Sapar agaň aýdan bir sözi bar. Olýa Patma ene sizem bilýäňiz. Biz çagalary bag üçin bir plan neme edipdik. Şuny gurmaly şu şekilde şu şekilde diýemizde Sapar aga aýdypdy. Şu bäş ýyldyzly bolsa siz şoň ýedi ýyldyzlysyny düşüniň diýipdi. Biz gelejek neslimiz üçin, çagajyklarymyz üçin iň Iň gowusyny arzuw-hyýal edip otyrkak, biziň çagalarymyzy şeýtýän itleri, mugallymlary. Men mugallymlygymdan utanýan. Oljajan, men utanýan her gezek mugallymlar şuny ýaly diýilýär, ony men özüm utanýan şondan. Men ynsanlygymdan, men eneligimden utanýan. Biziň milleti gyryp gutardylar bular. Milleti içinden çykmajak ýara salyp gyryp gutardylar. Bulara hiç hili arza şikaýat gerek däl. Bulary öldürmeli. Ine eşitsin diňleýjiler, eşidiň. Siziň çagalaryňyzy atasy ýaly adamyň aşagyna salan mollumyň damagyny çalyň. Gerek däl, hiç zadyndan gorkmaň. Owaram üç-bäş gün türmede ýatarsyňyz, ýöne namysyňyzy tämizläp gidersiňiz. Siz şony on gezek öldürseňiz hem çagaňyzyň ýarasy bitmez, ýöne aryňyzy almyş bolarsyňyz. Aryňyzy alarsyňyz, şujagaş ýeriňiz sowar hiç bolmasa. Doktorlaram şolar bilen bile işleýär. Şu göwreli bolan çagajyklary äkidip doktorlara eltip berýärler. Hemmesi bile bir sypat-sypoçka işleýärler. Onsoň ol abort edip berýär. Ol abortdan şansyna gowy bolup çyksa çykýar, bolmasa-da ölýär. Milletiň çagasyny şeýdip gyryp aýlanyp ýörler. Dogumdan başlaýarlar, elinden gaçyryp, iňňe sanjym edip, paraliç edip, çärelere çykaryp, ýekeje köýnekde gyşyň güni, ana sowuklama, Üşärler bu çagalar onsoň önelgesiz bolýar. Ine millet nirden gyrylýar. Men häzir 50-60 ýaşymyzdaky biz baryp dogurmagymyz mümkin däl-ä. Diýmek doguraýjak, önelge beräýjek, nesil beräýjek çagalarymyzdan başlaýarlar. Olar gaty gowy pikirli gelenler. Ýöne it türkmen däl eken bular. Öz türkmeniňi şeýdip ýörsüň, siziň bara hiç hili günäňiz geçilmeli däldir. Ýekeje şu bir nemäň nokadynda baram bolsa adyňyz günäňiz geçilmez. Size gaty üýtgeşik mollumlar, doktorlar, polisler diňläň. Ine menem mejlisde şu teklibimi goýjak. Siziň üçin hiç bir dünýäde entek eşdilmedik, görülmedik çäre oýlap taparys nesip bolsa. Bu siziň çagalaryňyza-da ýaňsap biler. Madem siz biziň çagalarymyzy şuny ýaly etýäňiz, siziň hem çagalaryňyz çeksin. Hiç bir tohum tijiňize, ýedi puştuňyza ýekeje günä geçilmez, hemmäňizem jezasyny görersiňiz. Şu mollum etdimi şuny günäni, şu jeza jenaýaty günä däl ol. 20 sany çagaň bar bolsa, dogan oglanyň, doganyň, eneň, ataň, babaň hemmäňiz çekersiňiz. Hemmäňiz çekersiňiz. Bu ne bela siz owalama dört bir gysym millet bar taýda. 4 4 milyon ýa bar ýa ýok halk. Oň ýaramaz Türkiýede öldi, ýary Orsýetde öldi. Siz näme, sizden bolan çagalary almalymy ýurdy? Hä? Jelepden bolan, küntüden bolan, sapykdan bolan çagalar gel, ak ýektaýly jellatlar siziň çagalaryňyz ýaşamalymy Türkmenistanda? Siz bu iýenleriňiz bar-a, orsy ýalakalap, taşşagyny göterip, jübiňize goýan bu pullaryňyz, iýenleriňiz ajy-ajy gägirder siziň. Siz ne ölersiňiz, ne gülersiňiz, ine söz berýäs şuňa, halk bolup, halkyň adyndan aýtýas. Nädip dözýäňiz on iki-on üç ýaşyndaky çagajyklara? Nädip dözýäň? Sende ogluň, gyzyň ýokmy? Hä? Ýumruk ýalyjyk oglanlara muny nädip dözýäňiz? Siziň çagalaryňyz ýokmy? Siziň çagalaryňyzam sylap goýmarys. Biziň çagalarymyzyň günäsiz ýere şuny ýaly edilýän bolsa, siziňkiňem günäsi ýokdur welin, ýöne siziňem çagalaryňyza ediler. Şu zat, şu metodlar siziňem çagalaryňyza uýgulanaýmaly. Ana şonda düşünersiňiz siz. Şu ýerde bir zat. Ors siziň ejeňiziň ärimi ýa türkmeniň sallançagyny ýüräpmi ol? Şony et diýse-de etjek gel diýip bir gezek är ýalak bolup erkek bolup ölmeli ekeniňiz. Utanýan o ynsanlygymdan utanýan. Her gezek mollumlar barada gürrüň edilýär. Ol men mollum diýesim gelenok. Bizem hem mollumlar okutdy. Men mollumlarymyň elinden öpesim gelýär. Men şeýle gowy mollumlarymyz bardy. Bar gowy mollumlaram bar. Ýöne häzirkiler bolmanam götüni şeýtdirip şakbatlap ekranlara çykyp ýören bir orus bu. Biz şoňa çagalarymyzy ertip berýäs. Sen şu mollumdan terbiýe al. O terbiýe bolmadyk mollumdan näheme terbiýe alsynlar çagalar. Özleri ýaly nesil ýetişdirýärler soň. Namys edenem ana şeýdip özüni asyp aýlanyp ýörler. Kileň ölýänler 12, 13, 11 ýaşyndaky çagalar. Çaga entek olaň ady üstünde çaga. Sen biriniň uly gyzyny arada durup birine çatsaňam-a ol şoň jogapkärçiligi bar. Melike abla menem 5 minut geplebersem bolarmy? Buyur Leyla. Oliçka bizeni agtygym kesel boldy da ýakynda. Olsun şuňa doktora çakyrdylar. Köçe wraça, köçe wraç gelmedi. Medsestra geldi. Medsestra geldi boýan damaryny içir. Ýakynda gana ukol aldyňyzla ýene almaňla dep boýan damar ýazyp berip gitdi bolady. E, mekdepden galyp bir iki gün liçeniýe alsyn demedi şu nätsin issihana ýatsyn öýden çykmyn demediler. E, ony şu boýanly damaryny içip ýene mekdebine dowam etsin. Spravka berip bilinmiz bize dediler. Ne sebepden bular spravka berip bilmedi? Ýagşy, jalp etjek ýeriňem bulany özli-özleri böri börini ýarmady. Şunuň üçin jalp edip bilmedi halk. Onsoňam 2003-nji ýylda bize-de agam agtygy boldy. 3 kilo 800 doguldy, normalny, hemme ýeri büt-bütin, sapba-sag bala boldy. 3-4 aýlyk boldy. 3-4 aýlyk bolgandan soň ýaňy balany ýykypdylar. Özünden ulurak bagalary-da indi ükesini göteredi gow. Olsun ony ýykyp, ýaňy kellesi bilen düşgenden soň balany temperatura boldy. Kelle açylganda, kelle süňekleri açylady gow. Olsun kellesi açylgan soň temperatura bergen. Südürgi bergen temperaturadan soň güçli temperaturadan soň südürgi berse buam skory çakyradydan derrew nege alyp baradylar banisaga. Banisadam ondan kylyç süňekden arkasyndan anal ne alypdylar ýilik alypdylar. Al olsun al analiz üçin. Al olsun ony aldylar ýene bolmady bu ýaňyldaşda almasak bomyt dep ikki merte algallar kylyç süňekden. analizini. Al bala indi hazır 20 neçe ýaşyndamy, 21 ýaşyndamy bilmen 2003-nji ýyl. Ha, ana 20 20 ýaşynda eken. Şu häli bugüneçe ne turup biledi ýerinden, ne aňyny biledi, näsini biledi. Taýak diýen bir zat diňe süňek. Aýakyny beka taşlasaň beka ýatady, beka taşlasaň beka ýatady. Ony şuny çeýnäp ýediräsen, çeýnäp-çeýnäp berädi, şuny ýutady bogany. Ýa bir geplemidi, ýa bir nätmidi, ýes-satny bilmidi desekem bolady. Ýa ölümes, ýa dirimes. Şunçally wagtdan bäri şundi ýagdaýda, lekin on ýaşyndamy, ony şu wagtlarynda muny pensiýa çykardylar. Şu dereje bolsadam pensiýa pensiýa bermediler. Ilwenitlenem dogry Hakkyny bermidi bu eşekler. Şunça baýlyk durup hökümatymyzda, döwletimizde, ýurtumyzda şunça baýlyk bolup bu haramhorlardan artmaýatyr bu. Ilwenitlerini hakkyny dogry düzgün bermeýatyrlar. A şundi indi hazir hazir beredi 3 millionmy 4 millionmy şundi 20 dollar. Ýok. 40 dollar eken, 40 dollar bolady, 4 million bolsa. Pampersine ýetmedi, iýim-içimine ýetmedi, ýa balany. Ana şuny diýin. Diňe çeýnäp beresen şuny ýutady. Ýa çaga. Hiç satny bilmedi, ýa gepläp bilmedi, ýa anne däp bilmedi. Ana dört, dört beş aýlyk wagtynda bolgany şu. Ine bular duhturlany etgen näsi. Bu özlerini aşipkasy emesmi? Ne üçin ony Kylyçdyňekinden ikki merte analiz aladylar? Analiz emes aslynda ony satkalla ýilikini. Bize ony soň eşitdik. Satyldy ine şundaýyn bir ully adama satkallar şu zatyny. Ýilikini satady ekenler. Eneň bula Ol ýalňyşdyr. Ýok. Zalym. Ýo, Leýla hanym ol ýülügini satan däldirler. Ol ol ýalňyş zatdyr. Ol ýöne özleri şonuň ýaly diýip pikir edip aýdýandyrlar. Ol özara gürrüňdir. Ony ýülük satylmaýar oň ýaly edip. Ony analiz edýärler. Ýaňky her hili her hili infeksionny keseller barda şony analiz edýärler. Şo ýülükden analiz edýärler. Meningit diýdi, stafilokokk diýdi, ýene diýdi, stolbnýak diýdi. Şoň ýaly dürli-dürli keseller bar. Beýin keselleri bar. Şolara analiz edilýär. Ýaňky Hä, indi arka süňeki häli geçelli e, arka miýesi ýumşak çagany. Häli çaga diýin. Çagada arka miýesi ýumşak boladyku. Ony şundyn bolup durupdy. Hiç katmady o. E, bilinmän şundyn satady, satdy dep eşitdik, lekin bir Allaga mälim indi nirden bilik. Ne etseler şula etdi, başga hiç kim etmedi şu çagany. Ikki-üç merte ýilik algalla, ikki merte. Ol bolup biler awa analiz üçin alýarlar, ony satylmaýar ýöne, ony ýaly edip satyp bolanok ony. Onda ne sebäp ondin Ýok, ol, ol, ony satmak üçin, ýok, ony, ony siziň diýýäniňiz o başga zat. Meselem, rak keseli bolanda, leýkemiýa ýaly rak keseli bolanda, çaganyň oňurgasyndan, sagdyn çagaň oňurgasyndan, ýaňky öz, öz esasan hem öz dogany bir atadan, bir eneden bolsa, şonuň ýülügini beýlekä geçirip bolýar. Ýaňky keselli, rak kesellä geçirip bolýar, şeýdip bejerip bolýar. Öz jigisi ýa dogany bolmaly-da. Ýöne başgalara satyp bolanok ony. Ýok, ýok, o öz nelerinden emes hiç, ondy näsini etmedik da, lekin çagany şunda etdirip berdiler ellerine bulany. Ana, dimdik ýürgen ýagşy ýylan çagany, gülüp oýnap oturgan çaga beşikde ýatar edi, gülüp ýatar edi. Dört, üç-dört aýlyk eýýäm uly ýylan bala boldy ahyr o. Awgust aýynda. Boldy şu. Şu ýerde Fatma elini galdyryp otyr hälden bäri. Bolady ýagşy sag boluň söz bergeniňiz üçin. Fatma aýdyber. Menem şu ýerde ýene bir zat belläp geçjekde-de meniň hem çagam bir üç ýyldan bäri kesel. Şol çaga inwalid ýaly inwalid listem çykardylar. Sebäbi ol her soňky günler her periodda bildiredi-de. Bolnisada ýatmasa bolan ýok-da, şol çagany gürrüňini aýdasym geldi şu ýerde çagamyň. Şu arada bolnisada ýatgyzmaly boldular. E, ýatjak däl diýipdir. Bolnisada diýen. Ýatmasaň bolan ýok zat diýsem, gijelerine ýatyp bilmeýär-de, kislorody bar. Soň men bärden e, derman iberýän-de. Asma kesel bolansoň bärden iberdim. Şo şo dermany regulýarny içýär. Şo derman biraz şoňa oňat geldi çagama. Ýöne käwagty e, gysýar demi, gijelerine şu kislorody alýar. Gijelerinde bolýar olam. Şu çaga içi gysýar-da. Maşgalada ana ýok, e, dede ýok. Göresi gelýär, şondan bil bolýar ol diýip pikir edýär. Bolnisada ýat diýip, menem aýtdym, gyz doganynam aýtdy, ýok ýatjak däl zat diýipdir. Ýa bolnisada ýatdyň näme, ýatmadyň näme diýen. 13 ýaşyndaky çaga, ol içarina kyzlar. Düşüniň, 13 ýaşyndaky çagalaram şol doktorlara doktor diýip garan ýoklar. Şol çaganyň psihologiýasyny däm şonuňam gözüniň öňünde jellat ýaly zat diýip pikir etýän. Sebäbi doktora baran bilenem bolnisada baran bilenem hiç nähili ondan şypa tapan ýok çaga derdine derman tapan ýok olardan. Tersine bir zatlar etýändir. Şu bilýär-de şondan hiç nähili rezultat ýok. Gidesi gelmeýär. Näme etselerem gitmeli boldy, goýupdyrlar, bolnisada ýatypdyr, bäş günmi, on günmi ýatyp çykan. Ýöne häli bu gün ýene gepleşip bilemzok. Biziň bu hökümetimiz internetden köp görýär biziň halkymyza. Daşary ýurda çykdyk, çagalarymyz izimizde, ine şuny ýaly keseller bilen göreşýär, bizem bärde şol çagalarymyzyň derdi bilen dert çekýäs. Ortada hem e, internetimizem kesýär bu hökümet. Ýagny biz üçin hökümet hiç bir zat üçin bar zat edesi gelýär, gelen ýok. Biziň pulumyz gerek, biziň hyzmatymyz gerek. Biziň näme üçin öňümize böwet koýýarlar bular? Bularyň näme haky bar bu interneti ýapmaga? Hazir bu 21-nji asyrda näme üçin 21-nji asyrda biziň Türkmenistanda internet pes? Haça her aý şo ýerde 1 million, po-moýmu, 1,5 million puluny töleýärler Wi-Fi-a. Her bir maşgalada bar şo Wi-Fi. Internet bianky pakedam bar. Şony pul töläp alýarlar. Ýöne näme üçin biziň halkymyz şo pul beren puly üçin hiç bolmanda şo puluny berdä. Şony bir soramala. Men saňa pul töledim nädip men meniň Wi-Fi-im işleýän ýok diýmeli. Otkaz etmeli ýa hemmesi-de optum otkaz etmeli şo. Gerek däl näme boş boşuna pul töleýärler-de şo hökümede. Menem käwagt haýran galýan-da halkymyza milletimize bärde Malika mugallymam dogry belläp geçdi-de, biziň halkymyzyň özünde hemme günä. Biz işleýäs, biziň pulumyzda şu ýerde internete pul töleýärler izimizdekiler, dogrymy? Şony bir soramaly, şony bir aýtmaly. Näme üçin bu otkaz etmeli? Nämä gerek? Bize lutçy žeton almaly bärde žeton bilen Damaşkada gepleşenimizem oňa-da oňa pul çykaryp berip ýörenler. Men her bir zady tutup dursa, şolar bilen dawa edibermeli, gorkmaly däl. Näme üçin bizler gorkmaly olardan? Men haýran galýan. Näme üçin? Näme üçin biz olary näme etdik? Olar bizi hemme zadymyzy aldy elimizden. Çagymyza kesel edip goýdular, gara. Bolnisa gidesi gelen ýok. 13 ýaşyndaky çaga şol doktorlaryň ýanyna barasy gelen ýok, şol göresi gelen ýok. Dogry etdi. Hiç nähili ondan zat gören ýok çagaýam. Bizi bizi bu bu derejeye eden e, edip näme pikir edýärler olar hemme zat olar üçin все позволено, все dozvolено olara. On ýaly zat ýok bu dünýäde. Ol bu zatlary edip durarlar-da, edýäs, dowam etýäs diýýär. Ýöne dowamy gutar oturan. Ondan azrak bolsa aklyny biraz aýlantyrmaly şu ýerde oturan adamlarymyz. Sebäbi halkyň özi ýurt daşyna çykdy. Özüniň aladasyny özi etýär halk. Bizde o Türkmenbaşy hem etmedi, Arkadagam eden ýok, Serdarly Arkadagam eden ýok. Biziň özümiz halkyň özi, milletiň özi öz aladasyny edip, öz ýoluny çek, öz ýoluny tapyp, ýurt daşyna çykyp özi gazanjyny gazanyp ýörýär. Onam siz ýany bara gözümizi çykaryp iki kurs bilen alýaňyz, sömürýäňiz, hemme zadymyz eliňizde. Ýöne siz bu zatlar üçin jogap bermeli bolarsyňyz, berersiňizem. Bu dünýäye kimler gelmiş, kimler gitmiş, siz kimmişsiniz ya? Siz bizler bu, bu derecede bizi gorku bilen saklap bilmezsiniz. Gorku bilen sakladyňyz, bumerang diýen zat bar. Bu gorku size gider. Bir gün halk şeýle bir eder de siziň ýedi nesliňizi bilen kyrmasalaram näme diýersiňiz? Sebäbi siz şun ýaly halky genosid etdiňiz. Öz halkyňyzy, öz milletiňizi bu geçirimlik ýok bu, bu zada. Hiç kim geçirimlik etmez. Sebäbi siz öz halkyňyza bu dereje genosidlik etýäňiz. Eger halk aýaga kalksa, hiç kim öňünde döwem, hiç kaýsyňyzam durup bilmezsiňiz. Maşgalaňyz tohumyňyz bilen kyrarlar. Türkmeniň kimligini özüňizem bilýäňiz. O türkmenler bar. Bar türkmenler. Ölen ýok türkmen, hemmesi diri. Ýöne wagty bar, wagtynda şeýle bir ederler. Ýöne soň size geçirimlik ýokdur. Onam unutmaň hiç haçan. Hiç haçanam unutmaň. Bizlerem adam, bizlerem insan. Sizde bar Allahyňyz, bizde-de bar Allahymyz. Göreli şo günleri. Şu taýda men bir zat aýdyp geçeýin häzir Malika mugallym elini galdyrypdyr şoňa söz bermäkäm wagtymyzam bolup barýar neme meniň etjek haýyşym ine bizi müňläp müňläp adamlar diňleýärde şolaryň içinde çagalaryny goýup gaýdan aýallaram bar enelerem bar şularyň hemmesi haý diýmän göni yzyna gitmeli Türkmenistana çagalaryň ýanynda bolsun Bir döwüm çöregi ikä bölüp çagaňyz bilen iýersiňiz, emma ýanyňyzda, ýanyňyz, ýanynda boluň, çagalaňyzyň ýanynda boluň. Ene, ene, ene o zatlary deňäp bolmaýar. Seň iberen puluň bilen enäniň mährini deňäp bolmaýar. Çaga ony iýýär, seň iberen zadyňy, ýöne senden mähir görenok. Şonuň üçinem seni edil pul ýerinde görýär. Seni edil gapjyk ýerinde görýär, ene ýerinde dälde. Şonuň ara tapawudy gaty uludyr. Şonuň üçin eneler gidiň yzyňyza hiç gaýra goýman göni bilet alyňda gidiň yzyňyza. Yzyndaky, yzyňyzdaky çagalaryňyzy zorlap ýörler. 11, 12, 13 ýaşly. Ýanynda boluň diýjek bolýan. Indi şu taýda Malika molluma söz bereýin, şeýdibem jemläliň şu taýda. Aýdyberiň Malika mollum. Men diýjek bolýanym bizi aňyrda işsizlik çykardylar, iş ýerleri ýapdylarda bizi akkuratny sürgün et sürgün etdiler ýurt daşyna çykar ýaly halky. Indem bular gaýdyp gelmeýär size mine gowy etmeli işler ynha şu diýip olara planjygyny biçip berlen şoň üçin olar arkaýyn etýär. Hany şuny biri ýalňyşlyk bilenem eden bolsa, ikinjisi gaýtalanmazdy. Bu bir, iki däl, barmak basyp sanardan gaty kän. Dogry belläp geçdiň, Oljajan. Her kim eglenmän gitmeli, çagajyklarynyň üstünde bolmaly. Sen üstünde bolup ýörkä ine şu edilip ýörlen zatlar. Bärde ene-ata, ene-atasy bärde ýurt daşynda gezip ýörenleň çagalarynyň-da Allajan goýup gaýdyşymyz ýaly Tapyp bilerismi çagalarymyzy bilemizok olary nirden çykardylar. Ýöne biz bararsam siziň bu gözüňizden basyp o göz garaňyzdanam çykararys mugallymlar doktorlar polisler. KNB, KGB, MHM işgärleri hemmäňiz bek belläň. Kimiň muzykasynda tans edip ýöreniňizi biz bilýäs. Ýöne siziň bu edeniňiziň on katynam nesip bolsa gaýtarar size. Ine, agyryňyza çydasaňyz müň ýaşar. Biziň özümize näme edenem bolsaňyz, o başga zat, ýöne çagalamyz bu geçirilmezdir. Özüňize öz eliňiz bilen jähennem açdyňyz siz. Jähennemiň gapysyny açdyňyz özüňize. Dogry aýtdyňyz hemmäňiz gelin-gyzlar gelip içiňizi dökdüňiz beren gürrüňleriňiz üçinem sag boluň halkyňam gözüni açýandyr şu sözleriňiz diýip düşünýän şoň üçinem hemme aýal-gyzlara enelere haýyşym hemme hemmäňiziň adyňyzdan gidiň yzyňyza bilet alyňda öz çagalaryňyzyň ýanynda boluň siz bu gün garnyny doýuranyňyz bilenem Olarda olara terbiýe berip bileňzok. Olarda ene mähri galmady, hiç zat ýok. Ondan olar özleri ene-ata bolup çagalaryna nähili terbiýe berer? Görelde ýok sebäbi. Şoň üçin hem gaýra goýmaňda gidiň hökman Türkmenistana. Çagalaryňyzyň ýanynda boluň, goraň. Siz goramasaňyz gorajak adam ýok bu taýda. Dogan-garyndaşlaryňyza goýup gaýdanam bolsaňyz olar siz ýaly seredibilmeýär çagaňyza. Mekdeplerde görýäňiz-ä nämeler bolup geçýär. Gündelik ýaňky Malika bolumyň aýdyşy ýaly sorap duruň, molum näme diýdi, kim saňa näme podarka berdi, kim seni bir ýere äkitdi ýa ýene bir ýagşy söz diýdimi? Şolar ýaly edip oýnap, aldap ugradýarlar-da gyz çagalary ine o mähemäň, bu mähemäň ýa ýeneň ýa bir barlag gelende ýokarky ministerstwodan barlag gelende şolaryň aşagyna sokmak üçinem Sen gitde şoň bilen ýat diýenok o çaga. Sen gidersiň oýun bir gowy pul bererler, podarkajyk bererler. Ýöne ýanynda otursaň bolýar, eýle-beýle diýip aldaýandyrlar. Soň bir ýolbarsyň eline düşeňsoň seni sypdyrarmy ol? Gygyranyň, wägireniň bilenem kim eşitsin seni? Bir zaýa bolaňsoňam eliňe-de bir bäş manat berer welin, kim aýtjagyňam bilmersiň soň neme dadyňy. Onsoň göwreli bolaňsoň näme etjek? O çaga bilýänem däldir göwreliligiň nämedigini, abortyň nämedigini. Şolar ýaly gelin-gyzlar, eneler, esasanam size degişli çagalaryňyz bar bolsa, gidiň yzyňyza. Haýal etmän gidiň bilet alyňda. Çagalaryňyzyň soňuna sogan ekip barýarlar o taýdakylar. Bolýa indi şu ýerde tamamlalyň. Sag boluň watandaşlar. Bu günki gürrüňimiz agyrragam boldy. Emma hakykatlary aýdýas biz bärde. Şonuň üçin hem gulak goýmagyňyzy isleýäs. Haýyş edýäs gidiň yzyňyza.